Kerim Qurban Epesov. Apat. Ýagşyly wasp etmek şahyra adat. Diňe adat hem däl, hükmalardandyr. Gelinler içinde gördüm bir apat, ýok, apatam oňa gurbanlardandyr. Maňlaý bahardan ýasalanýaly, ýanagy seherden ýasalanýaly, gawagy mehirden ýasalanýaly, dodoklary şeker damýanlardandyr. Elleriň barmagy misli bir seçek, döşleri meýdanly, gözleri goçak. Biri yarım gocak, saçı var gocak, gözleri var. Düýpsiz ummanlardandyr. Gözleriniň agy dünýä günnüdi. Gözleriniň garasy giýjäň tämidi. Megerem şol ala gözleriň özü giýjäni günnüdi ýasanlardandyr. Yüz geliniň içinde saýlanyp boyu, bir özü bezäp dur giden bir toy. Edebiň merkezi akylyň öýü şahyr oňa akly hayranlardandyr. Saýlap seçip ajaplaryň ajagyn, haýsy ýigide bagş etdik gujogyn. Şol gujokda mekan tutan goçoğul dünýäde iň bagtly insanlardandyr.